Tamam, düşündük bacım. Aklım erteriniz hayırlı bolsun. Goň ýagdaýlaryňyz. Oy, zähra gaterwet horlanýan diýenden gylgatyna görşüňiz ýaly. Men 66 kilo, 66 bäşi düýnem mara. O zat ken gözleme o bu ýemsen 66 bäşi. Hani 65 zat bolýandan gowy horlanymda. Diýje görem ýagdan giden molaýmasa gaç hor görnýän. Ya da o zat ekranına bolup bir atak çinnini aşa olur yalam istemeceğim şekilde horlanım. Bilen ahalım gatken komentara gele yaran ok minem gogluk deyip hiç ile yarofluk zat yok görüşüňiz ýaly. Men boyum 1.65 kilemem 66 kilo 67 diýär. Şan ýaly aklym. Günüňiz hayırly, bereketli, rızkarly geçsin. Biz bugün zaftrga barýas. Bugün masgaraçylygam näme barýas bugün? Zaftrga barýas, roza zaftrga gitjek diýdi. Şoňa gidip barýas, şoň bir turdum aklym ýok. Men ýatardym sebäbi 5 bolup 6-dan işlerine ýatdym giýje hawa. Men şoňa göz ýetirdim. Men şunyň türk çaýyny içýän, şo men uykudan atýan eken ýaman elet. Aslında Türk yedim balçılattım la. Aslında var kofi da onyan teyde eden oldu. Şunun Türk çayı konkretne ukladı yani. Uy ukudan açya Türk çay. Şun ya kalım şu gözümde ne tuş var görüşünüz yani. Gözüme hiç sağın sokup bilemekdir. Şunun için gözümdeyim neme dersen atak tuşum yok vakti arkayın o da edip bileýäňiz nämedir şo ýup bileýäňiz we gözüňizi sokup ana şöýle ha işletýän geçmeýdi şu o gadan onu garaýdy biz filtr mene Nehip barza oýuklum otarsam masajlatyp çykarjaga sağynny Mane alayvera bul. Mane şey lagawdan. Şu at ýokdur birden mara azad edäýme. Hem masal hakykat bara bir hile. Janyňa ýaraýada golum alaýyň şunu 40 manadan bahasy bar. Bir 3-4 ay ýuň özüňiz o çörege pula bereme aymelek sağına pul berýäni bir ay çykda şonu ýaly diýýäňiz çynam ýönelik diýeni Hudaý başalara hiç eýle reklam edetdi hakykat hiç tutup ýesiň ele şu zadylar ananam şu derece gatty gowda ay oğlum oğlum Karışmadın mı ben bu zağatta? Madalacağıma şok geçer. Vazi? Günaydın da Vazi. Hayfe neme deneme valla diysene. Neyem valla da sen bugün yırtıldım diysene bana. Estir yırtıldım Vazi, yırtıldım. Yedim bana hiç çampaçanlar. Pıram akşabaneden yedim rüyam. Şeytip safret kaldı. Bir sene kullanmak istiyorum. Valla hiç yani. Sen yani. Bunu aymerek oku. Yolun fücüsüne gitti. O vardı ne kısaydı? İyi. Dinlem abla seninki de var ya şıpık oldu dedim. Ben bu zaftra gidiyor. Yok koyun. Güzeller gidelim hacı. Yine bir hayışt bada. Ne? Doğru medel de bugün hacı. Haçama. Hava. Gayratsız yalayda hacı. Doğru hacı. Edel de hacı. Pamuk giňer da bugün irtiranma. Hawa nahil hawa maglumaty. Gow gerek ha. Nesip bolsa häzir. Geýneýin näme geýsem kam wajy. Inşa biz üçin mysal mesele da bilýän. Mysal mesele da her gün ýerden turup biziň öýbizde mesele bolýanda näme? Näme geýmeli häzir?
Bir soğuk bolýar, bir gızgın bolýar, bir soğuk bolýar, bir gızgın bolýar. Bärde hawa şuwa. Bu başka bir gördüğün ki. Şey daýmagy. Düýnem sana meň dapsyň diýip ýatdyrlar mesaňa. O zatlar ýadanama ýöne köpsem gelişmedi giýinçiň näýe diýipdirler hoca. Odan oldu ama bildiğin. Ýerden turup bara arasaja soğuk. Ondan sonra çay, kofe rahat edip yemek yiyeceğim. Zavtırk vaktim var ya, kakras men gideceğim. Hadi yollanmak yine alıp çıkka. Yine aldayım. Getir şaterimi de ver vacı. Zor oğlum sağ olsun bossan. Bossanlar yastığım var. Termidim var. Yine neyme var? Bar ipetsece bloknotum var. Neyme? Ruçkalam var, qaral bar oğlu bar şunu çıp sağolak. Näme diýdiň wajy? Wajy neşdim ne dedi diýen wala. Karaçy Mekke'ni alayınnanym şirneblere gideyin. Şirneblerde maşyny goýoýunnanym. Rozan maşyny bilen kavaltada ne görüp. Daşarda oturaýyn edim, krem çalmak üçin öyle efektler almydım da. Kremden de unutmam. Sen şu ne hil xowluk tamam. Hiç hem undama esasanım. Qara kremam hawayatdan çıkarmalar yani esasanım şu güneşi yattan çıkarmak. Şu atım boliyatdan çıkarmak. İyi biçmen yani krem yattan çıkarmak. Yüzümün strahafkattır. Boyunmana bilen şey iyi sağdı bir vade diyeyim. Yine. Bilettir ya. İyi de mesela kaydı utanmam. Sana bu neş krem çeyip alyana. Hoca, xowlukman, men xowlukkan siz xowlukman. Gödüňiň aşağılaryny, boyunlaryny da, ennaljanyny, çağalaryny da. Bullar erkekler hemme jetçap bilýän. İyi bilet çalap. Kalım bir minut geçme, şular ýaly hoca balak çekip neş eýrimler ýaly. Gatto material bagi yusuk uçuk gerek ya bu çıkıp gidivermeli. O bir yumuşak. Tamam. Kıray canlarına kvartire ver dur. Ondan sonra ne açtancam renk kvadra kılım seyret. Eňimde aýmalyk magazyň etiketini goýýan. Birim Sehra Karajaýewa 2, birim Sehra Karajaýewa TikTokda 2 sahypam var. Birini ihlas ýöretýär, birini men ýöretýär. İkisem gaty kän mukdardadyr. Galanlary fake'dir. Hiç patpysatsa etmäň. Edilmeň suratmy ýaly edip, maňa da patpysatsa daýyn aklym täzeşdim zat diýenler allaýarlar aklym. Şolary patpysatsa etmäň. Ine gördüňmi owadan balap 3-4 sanagam renki var. Hükman alın bu ama hükman alın 500 liradan derrew çykutarmak halayna. Ana gatoo bala. Köp berýän sonra gaýdaýmy geçmek hemmäle. Sen birinji etajda ýaşaýan lifte bas nire diýende aşakda maşynama otopark var -2'de. Otopark var şondan maşynama minip ondan gitýär. Ana neme maşyny oýdan yer var -2'de. 2 kat aşağı bolýar şoňa gitýär halam. Abar ana gördüň -2'ga gitseler ana gördüňmi? Ondan soň şey çykýan. Çıkýan elimdäki zatlama terazayda. Şey çıkýan hemek için ýaşaýjylaň maşyna men park etmese şey dip gelýän şuna çykyp gidýän. Suat bara näme geldik çamlyja kulesine geldik hemmämiz. Ne özüme morkadaýyn gakabulunu sıkany alwalyp aýny ýa. Inne şu ýolla dördümi diýerak geler. Bir-birimi de manzarasyny hili owadan işýär staýsynyň lay. He. Durun da watyr bir sora görüpdir. Inne. Manzara Türkmençesi näme? Nime olarak manzara diýdim ha, biri Türkçe aýnap gürlemesene diýdi. Bor men Türkmen türlüjek. Hawa. Ili manzara Türkmençesini aýdyň siz maňa.
Biz ne yapırmıyor? Anırda. Biliyem daha çıkıyor. Da asma yoluna daha çıkanı. Şu yer odan görünüyor şatay. Yönedir sonra ne diye. Şahırın odan onu da attile edil manzaran Türkmençesi var mı? Tapın näme maňa söwdüňiz da tapın ýazyň bol. Türkmen çöwürle diýdiňiz. Türkmen çöwürlejek. Men Türkmen çöwürleme tarapdary. Men bilemok. Men öwrenesim. Manzaran Türkmençesi näme? Manzaran Türkmençesi näme? Manzaran Türkmençesi ýok bolaýmasa? Orçasy näme? Orçasy Vit mi? Vit. Wit. Aşağı düş. Orçasy Vit. Wit'in Türkmençesi näme? Ne molere? Vit bolan ne yöne görnüş bolýar da. Ben görnüş öýlegin. Görnüş. Görüş bolaýmasyn? Görnüş mükə. Ay edil bu görnüşe odan niten gülkünçle yo. Görnüşüň owadanlygyny. Kullanmamsan biz habarymyz ýok. Birader pikirler baytýan gara. Pikirler, sizin pikirlerim. Ýazyň akalym. Men Türkmen çöwürläsimen. Men wara 8 ýyl 9-njy ýylyma gidýän, Türkde ýaşap ýör. Men aňsat ken bir aňyrywjy o zat bolmasa türk sözüni goşamak. Bilýänler. Ine men tapmadym da şoň türkmençesini. Sağ olun. Ki ine manzara görkedeýin. Buram skitka wadygyny aýdaýyn diýýärmi? Ana, borsek görsen birinji kere. Senden ýene bir zat sorajak. Men nemlendirji makyazyň aşagyndan çalsaň nähil bolýar? Ana. Sen ne bilir kişi sen şu an. Şonu ara karaçı. Maňa da bilýän sowgat berenin wady. Ana ol öýde arkayn bäwulla ulanýar. Onun işte ol azat getirýär. Yani bilen makyajam ana şol arkayn ulanýar makyajaň aşanyň gulýalam oturýaram. Gulýalda adam eke ýöne sokoy kan bilýärni kojalar sen gatbet. Hana şu tarafın ayta. Ayt. Hawa. Bet sokoy kojalar tine wapşe idealni okrem kan bilýärni kojalar. Gat ýağly çün. Gat ýağly çün. Adat çalsa olur yani köp çalmalı. Aslım köp çalmalı. Maççılar çalmanı öwrýärler. Ha, köp çalmalı. Ahıl bir şu elindäki näýdi? Meselem şoň birini alana bir sawun modetdik ha. Ha, bir sawun modetdik ha. Hemem o zat Gidelim da düşür. Atbet mi idi? Yaman qawçynym bilen ýa. Kaptan nasawuny bile gidelim atmy. Ha. Ýene bayrama çenenme. Bayrama çen wagtine ýetişýär arkaýnam. Ýene bayramdan soň 200 manat ýokady. Şu alanlar gowdamy? Alanlar gowy. Garaş bayrama çenne ýetişsinler de emmek şo. Mine maýdaýyn. Anu kapagy. Eneme kapatsagy. Şu atserenin arnyň ýanyna gelip kömekçikler. Bir de teredayda 4-ümden milli. Aw vitamin urdurdum gidime. Bu tarafa geldime. Muna Mehmet'in vitamin urdurdum gidime. Daha şeydi bu. Yol boy işlemeli. Ha, yol boy karşıya geçtik ya hem işimi ettik. Men bilýän öňüme urdurdum vitamini. Ýene urdurdur ya. Sağ ol aklım kömekçigim yoldaşyň da şeydi ya paralı. Küçük verelim. Şakara var. Ana insan kıdıramızdan eme güzellik inne. Bundan sonra yiyecek kesin. Şagir var. Şu odan gayet iplatset ya. Neme? Adet ya. Hava. Arkayın gelin etlerin şagıyla adam gowhar. Familia sen brilliant. Ulan saçıydı. Ulan saçıydı yani. Gelip etlerin bayramda zatta. Hava şey takalım. Kaşık gel. Hava. Arkayın gelin. Saça gelin. Gelin akalım. Ne kırdı yudurdum suya. O da. Ben çektirmedim, salaçılık uğrattım sebebi vitamin dronson. Hatta da değerli fazlalıklar olmalı. Onun için inekler olgan toşnu. Beyor diyen kulum öyden ikip orta görüşüp diyen parasol diyen size. Öyde beyor varayın aymelecek orayın deyinem hiç gelip yatıp kalı çağın gör bilmedim. Solar yalak siz söyleyin. Men uzak gün göresin geldim wajyp. Görürsün elde aç. Gatama.
Kategorisi ne? Men daqadım da. Yağdırmadın mı bu ülke? Zana. He? Dağrama. Men mi? He. Nem bir yer neme çek bolyanmı? Yok, bütün gün ayağısında yağdırmadın mı diyen? Yok, yadamadım acı. Ha, yadamadım acı. Ayça. Çevirdirin var. Ama tinkem acı. Burada çıktı niye? Açıktı mı katı? Yok, ben Burada çıktı niye? Men şu var var. Bir hili ağaç değermiş o zaftır işimde. Ay gerçi zaftırgam. Yani çetettik burada valla. Burada da ettik. Şun yali. Aklım bir isim. Tamam kızım, tamam. Düşündük bacım. Nesibesi yok, kendine çağın. Bu arada. Yani yok. Hava. Yine. 10 milyonumuz da. İtlice doğrama. Elim bakır balan orada. Kulağı görünür ya. Ne diyerdi? Çarağının köp et var. Netirgemem sana beytisi başlar. Bana kalk. Şunlar ha. Adam çatılasa üstüme nem ola nemi urlatan özünü çekotir. Nemi urlatan özünü çekotir. Ay bir komşu var. Adı Gülşat. Vatsı divam lakabı var. Nemi diyen özünü çekotir. Nemi diyen özünü çekotir. Ay yok, vay vay. Gel atageday. Atageday la gayr bol. Vatsılar horlan yam kayır yalar walin durma. Ay, sorun tanışma istemeden bacım. Yine bana gepetecek oğlum bu. Ette vatsi. Aktar benim bu kım koymak diyorlar o. Hanna? Yürüyor şarlaklar iki yana. Bizim kavga ettiğimiz var ya, aynen yaptık ya. Aha. Gel ya sarı katı. Yemek Yuvaş yemeyeceğim. koysan yuvaş. Yuvaş atavan. Ne yapıyorsun? Doğrama hiç yemeyeceğim. Ne yapıyorsun? İşte. Ay saçını dağıdın bir daramalı. Aynen öyle. Bebeğim aşkım. Hayatım. Oyna ya ta seni. Oynak gitti vacı. Ne mi giydi baksa? Kakıtın yüreğini yardım deyip yazarlar edir. Yok şeyle mi o aşağı şey koydum ha ay bacılar. Uşlap çıkar. Yine doğrama. Xudaya şükür. Elimizden hem iş geliyor. Bal etip durmacı. Hem bacıydım o tuttu bacı. O tuttu bacı. Ne yapıyorsun? Ağzıma işaretleydin. Mihmala ama gelme kimle bacı. Gelmediler de vacı neyme deyinde. Doğru. Gör doğru mimene giderliydim. Yok dediler. Vah ya damdır mı bendeler de İngilizlerden ne sallaklar iki yana. Hakikaten. Вера. Нет, твердо. Телевизор. Телевизор, это темный, делай, Я и пожалуйста. такое умею, но здесь нужны устройства для умного дома Яндекса. Это, Алиса, черный, делай, пожалуйста. Давай. Я бы с радостью, но здесь нужны специальные устройства для умного дома. Давай, Алиса, до свидания, спокойной ночи. Приятных вам снов. Если что, я всегда рядом. Извини, пожалуйста, беспокойство. До Не свидания. переживайте, я всегда рада помочь. Ай, Спокойной спасибо. ночи. Спасибо. Я старалась. Хорошо, что вы это оценили. Да, спасибо, Алисочка. Это, что сказать? Это, ошиблась я, да. Это хозяин дома сказать надо было, да. Я ошиблась. Алиса.